Salam hormatly Türkmenistanyň ýyly, aziz jamaat. Bugun köpçülikliň haýyşlaryna görä men bir Türkmenistanyna Sowet Soýuzynyň ahyrragyna ölüm jezasyny ilki kimin iýip onuň öýüniň nähili adam bolanyny men bir olaryň haýyşlary bar. Gelawşy Aymurat Nuriýew, Nur Türmeniň ogly, Worzakon, şol hakda bir gurrun edäýän diýdiler. Men özüm karnym aç köçüdi, sen şu wagtky şol neme bir köşkün durun ýeri, bir 6-7 ýaşyma çen ýöne Hitrovkadan yer berdiler. Şo taýda yer bize malýadyk. O men şol gow ýadymda da her kime yer berýärdiler 4 sotka. Ondan bir ullukan owa boldy oturuverdi bu Hitrovka. Bir 60-njy ýyllary töwerek. Ondan köp saatlarym gördük. Inni Aymurat hakda gurrun etsek näme ben gaýrada ýaşap ýörün, men onu bir ozal tanamagam. Ýöne bir töwerewne kolanlar bilen näme biz işler gatnaşýar, toy, tomgy, Hudaý ýoly biz gatnaşyp ýörüz, tanýas ony. Ondan ýöne bir eşitilýäşi 80-nji ýyllar töwerekde şol aýna Aymurat, Worzakon näme diýip şu gurrunlar çykyurdy. Sowet Soýuzyň men o wagt şol beliki mesele bilen meşhur bolýardym, ýanky şol ahalteke atlaryny ete tapşyrmasynlar diýip şol görüşüp ýördüm, özüm tasbasalypdym. Ýanymdaky bir front invalidi onuň ýaz berdi o jumardan çykarylan bir Göktepe Maksimdan gelýänli. Men öz aladam bilen gezip gören adam bolamsoň o zatlara kendimi fermatym. Aslam şu türmen gaptarından geçende estağfurullah daş ede olsun Allah jany geçýärdim. Emma maňlaýda ýazylan bolsa geçek ýerim ýoken durmuşyň gaty bir agyr hemen bir halkyň içine ullukan täsiri bolan bir bölegi galýan eken o taýda. Onu görmedik adam görmeli diýip men hökman soratdy. Ýöne görmesem şonu onu düşünmem boljak geleken. Garadyn şol bir gün bir Atagöl çygana köp adam tanýandyr onu, hem içi hem ýanky Hitrovkada numar döşüm gaýşadyp göreniň biri. Bir gün çağırdy meni öýüne. Atagöl çygan. O da 3-4 metr ýarymda ýaşýardy bize beý baharmadyň ýanyna, o da ay bir iki köçe anwrýanyna. Biraz garnaşyk ýagdaýym bar. Ondan bir son neme Uspenska göçdi, şol bir çağırdı bu. Gel oturuşa diýen gelýdi maňa. Ay menim işlem boluşdurdum da saat 8-9-da bardym bir Atagöl çykanyň howulsam uly, ondan ol biraz şykyr, o da ondan bundan 5 manat pulum düşýändir da elbetde. Mun 2 etaj jaý bar, 2-nji etaj verandasy, ay garaz ullukan jaý bar tügeleme. Ine pahir bolsa Allah pahir bolla, Allah rahmet etsin. Hawa şu geldim onun ýanky maşgalasy bar, geldi geçiber ýokaryk diýip maňa aýtdy. Menim geçdim ay şu uzyňlygy bar, 20-30 metre vardır şol verandasynyň. Durşuny da şol iki hatar bolup adam otyr. İki hatar adam otyr. Menem şu bir-birden salamlaşyp otyr, şun ortoragyndan diýeli şol Gunmatar tarapyndan Gunnowur tarapyna şol şeýle durun bir ýazylan hallaň üstüne irimiş, iýmek, içmek, aýmyň daşyndan mara garaz hemme zat bar şo taýda. Şular ýanky menem salamlaşyp şeýtip salam aleykum diýip şeýtip geçip barýan köpüzem tanýa meni. Ondan görsem şu ortorakdan geçdim bolýan. Bir 3-4 adam biriniň daşyna üýşüp durýar, kimdigini men bilemek.
Onun yankı çin ettim hay şu aymırattırlar şu sebebi bir içmek, körpe içmeğin üstüne de ak protein, yine o da otur, atagel çıganam yanına, bu tanrı ulan var yanına, karad hemmeti bir kaptalına otururlar. Benim onunla da geldim, yoşluk ulan salamlaşıp şeytirip geçip barayan, ini beylek bardım, beyleklerle salamu aleyküm salamlaştım olin. Bu ortada oturun var. Evr ak yüzü piyada. Ova. Bunlara çaraca bir şunalak otur. Onun salamu aleyküm deyip bir sapar dedim. O da şol dinlep birini, şol hem çekkeler neme diye iştenak. İkinci sapar dedim salamu aleyküm deyip onun iştenak. Ay ondan ben meh dedim bu bana şöyle seyret dedim. Bunam çıgan gördü. Çıgan gördü. Ay Murat ne şu geldi kârız dedi. Şu жизньna dedi. Attan dakadı. Ha katığı. Her kim öz uğrunun dedi. Indi men şunu var bir yavar ödümün üt köşklüğüm ya. Şonu üt köşklüğünü gorkoçok bulamakta. Şol bütün türmeler şoňa şu türmede oturan oğlanlaryň hemmeti ödem mara gaty batyr daýa oğlanlaram käna içinde. Şolaň hemmeti şon hile hormatly bolin şol şoňny ol ýol başy däl. Döwlet ýol başy däl ol döwletiň beýleki tarapy. Gapma garşylyk tarapy bolin ýöne şol oğlan şey diýdi. Aynı salamlaştım, oturdum, edil qavadırağını oturun, sesini çıkarman, men bunu dinle oturun şeytirip. Ay ondan gurrun ediyorlar, bulur neme ediyorlar. Ondan men dedim, ay Murat bir rahat sonra aynı senden dedim yanka. O da sonra dedim ha. Menem Qaradamak şorda yaşayan edil aeroportun şu navigasyon stansiyası var, şu kanalın geçen yerinde. Şon tüvürüğüne bir yevrey yaşapıyor. On yevreydik nemlemek. Ona bir rıjıca patsanı vardı. Ay 7 mi 8 yaşlı. Şunu oğurlaptırlar. Oğurlap inni on zaloga. O vat maşin yitse de Aymırat. Ay yeni bırat yitse de Aymırat. Onun sonunun polisen bir tapıptır. Onu bir ayal mı kim mi bir alıp şol Bekrovodaki ofiserler bilen bile zaloga saklap şon kakasından pul alacak koyarlar. O da biznesmen olun mu ne mi? Menem ona dedim, Aymırat dedim, şunu alak dedim, çağanı uğurlattırlar. Men dedim, o sizin durmuşunuzu, siz nehil yaşayan men bilemek, ödüm adına daş etsin mena dedim, daşından eşitmiş diyor dedim. Yani şu dedim, şu çağanı uğurladılar, şu sizin жизньinizde çok kana etme dedim. Bolyamış ol dedim. Ondan yankam şeytirip sesini çıkarman dinletti. Kana et bolmay geldi dedi. Ol mraza ol dedi. O nirak yerleştirce ol dedi. Şonlenen men mara başı ütköşk sorumum yoktu. Otayda kimin maşini uğurlanıp, kimin yitip, onun kimin üstünden tapılayanacağını men bilyen. Aymıradın üstüne çıkyalar, Aymıradın kaptanına da şon iň bir yeterrek dostu kakışkırcık, o da istiraf oluyor. O bir maşgalasy var, ikinci maşgalasam Livapli. Edil şu Zarya Kinoteatrın yanına yaşadı. Ine şeyde şol otayda maşin yetse ondan nalog koyarlar da maşin tap berýärler. Tap berýärler şunu. Hatta Aymıradın öz maşininden oğurlaptırlar, oğlunlar. 11 mi näme şo Gyzyl 24 var da bir hili. Bir onun Aymıradın ýanyna ategel çıganam var, bu Tanrı hoca olyp wat vice premier var, şoňun Tanrı oly. O da var, onun Aymıradın boynuna näme bir Gyzylan çypoçka bardy. Görsek bir Tanrı olan dakynan bolup ýörýän muňalyk çypoçkany. Onun Tanrı olan iççi oğlanna bir yankı bize gelýär mihmançylyga. Mihmançylyga gelýär bolin yankı kakşyň ýanyna men kiçinim ýanyna onu kakymam daşyna şeýle seretdi de
Kakan pahiram näme ol bir günümüzrek özüm yalan sözlemeni hiç hanamayan adam bolan adam şeyle nähäze gurlayanlar ayne niyaz we pranzat diýdi nämetdi diýenler şu bir toparany. Ýöne şol bir ýyl şo taýda 2000 adam ýygnanly çykady. Şo çykady ýygnalanyna şol bir zadyňa meselesini diýerler, şu dil reformy näme bir zada diýýär. Niyazam şu o wat saçynam renklemedik. Onun iki ýanyna gatnap şu orşada gurlya 2000 adama goly ötýär şu zalla. Ýekiji adamdan demdüç çykanak. Yo şu şeyle hem rektorlar, zaf kafedralar, ministrler hemmesi var şu taýda. Indi men ýöne var ýöne gapdandan gurrun edýän muny şeyle bu gurrak dur bolun birden biri "Вы неправильно говорите, Сапаратович" diýdi bol ýanky bir ýyl nemet teskininde. Ну, я думал, Курбан Карич понимает эти вещи. А он, оказывается, не понял. Он гурлödü сценада неметти de endi ondan "Я надеюсь, Курбан Карич не обижается на меня" deyip şeytirip endi kakamy yüzlenip bolyn. Kakamy "Курбан Карич не обижается, но Курбан Карич любит правду" diýdi. Öz bir insaniyet aýratynlygy häsiýeti. Men onu öwjek bolan diýmek, onu millet tanýar. Ýankyt bir Taňryguly geldi da kakşyň ýanyna, boyuna da çypoçka. Kakşam menden kiçisi, o da bir şuňalak birine bir degmeli bolsa, o da şol ýerini tapsa şonu nime diýär da. Onuň şeýtirip kakam görtdi, Taňry bir kakam soratdy. Taňryguly boýnuňdaky näme diýdi. Ay bu da Gurban kaka bir neme bir çypoçkalay näme diýdi. Zınjyra ozallydy, gullon boynuna dakylýady. Sen diýdi näme diýdi. Erkek kişi halyňa diýdi, boynuňa zınjyr dakan bolup ýörsiň diýdi. Ay howlay ýany näme diýip şeýtirip nimetdi. Taňryguly. Ina ikinji saparam men Aýmyrady Taňrygulyň öýünde gördüm. Taňryguly meni çağırdy, men geldim. Gelsem şol oňalak ullukanyal, on bir etaj jaýy var. O wagt bir planowy jaýda ýaşady. Inni ol hojagylyň nemesi, inzi olaň jaýlarda var, 3 etaj bu wagt. Olar dünýä gana bu wagt. Onuň gudoçylygy etdiler bular. Ýöne şu wagt bir plon jaýda şol. Plon jaý onuň bir bolsa bir 5-10 metr otyr, olanlar hitrovkan olanlar otyr. Kakşkyrjyk bar, ýene bir var. Ondan menden bir zat sorady. Bir mülkü diýip 6-njy adjalan biri var, 10-njy var. Çary. O da otyr ýanyna. O da blatnoy sıran bolup otyr. Ondan salamlaşdyk, hemme ondan ýanky çary menden sorady. Geldi diýdi, "Wapşe" diýdi, "şu birinji Türkmenistandan itleri kim çykarawurdy" diýdi. Ey bu şeytan beýunuňa dürtýäne men diýerim gelýär, on kakazy prowadnik bolunna. Näme berdi şyh diýerler ona. Berdi şyh birinji çykarawurdy diýämen bol, men şonu diýmedin. Ay onu dedim, bu meseleni goýarlyydym, çağır dedim. Ona agdasak köp gurrungydan barar. Aýanka melligramam içýän nime diýär, bular içýärler, çekýärler, gurlaýarlar. Aýmyradam eşitip otyr muny. Onuň ýanky nimetde ýene nime çek. Men saňa düşünürdim diýdim. Näme sen diýdim, ýöne gaýtarap durdyň. Onuň aýmyradam goşul çağır sen nidi? Gowugnyň näle aýtdy? Saňa düşünürdi diýdi. Başga bir erwet gurrunlygyň üstünden barar diýdi. Şon diýenne on Aýmyradyň ýanyna ýene bir daýu gary piyada otyr. "Gel meni tanýanmy?" diýdi. Men ozal gören adamym näle? "Yo, tanamak" diýdim. "Muňa seret" diýdi ýanky. Ol akasy garnaşragy, bäşim gara diýilýän. O da gaýran bolany. Şol Aýmyradyň strichalası ol.
Ondan şol yankı muğazeret deydi, ağasını tanaman deyip yankı. Yo men onu tanamak deyip, ondan salamlaştık qarşı. Indi başka meseleler, esasi mesele näme? Bärde ol men oň bilen görüşenim ýa-da tanışanym dälle. Atu diýilen mesele Türkmenistana siyasi äheminne, siyasi öwüşgünne. İlki bilen Aýmuratdan başlady. Aýmuratdyň gapdaryna Garahan Ipirdaşowlaryň bardy, onu matdylar. Näme üçin boldy şu mesele? Aýmurat birinçidan nähile moda türmelerde diýen edýärler. Ol tiryek çekilýär türmelerde, lübo ýerde tiryek geçirseň olar çekýärler, edýärler, oň bilen oňuşýarlar bular. Tiryegiň esasy tiryek bir ýanky taşgyrjyk pager, o da pager boldy. O da türmede öldü. Şol tiryegi birazcık aýlayan eken, ýöne şol tiryek nähilem bolsa girayin ýanyk däl, adamyny beýle şoň daňanakda şonu bir halis bir öýüni ýykyp, ondan şol bir patalogyny ýa polnyň agadyny satdyranak tiryek. Tiryekde oňalak edil nemelik ýok. Emma bolin bir harammaşy 5 manat pulun uğruna ol. Be onun bir anırdan şol girayin getirmek oğandan belekeden mun yolu açılan. Ol neme vardır yankı bir ozal koşku yazıp ay nehili yürük, ay neme deyip bu güzel şağılıyı var. Bu koşku kapırın. Ömrünü şol Täjikistan çimadan bilen gastrolüge diýdiler tabi. Çimadanı tiryek getirip satıp berin. Narka bar onun biri şol gözel şağılığı diýilýän. Soňondan ýöne şol goşgo kap ýene-de nimetdi. Indi garaz mesele nämede? Türmelerde tiryege ruhsat, tiryegi narkotik ulanýanam esasy türmäň adamlary, emma oňa ruhsat beren Aýmurat. Bu bolsa girayin satjak bolýar. Şoň bilen men Aýmuratyň daşyna geçirirdiler. Ýende bir mesele var. O da ýanky agzybirlik göredi. Agzybirligiň içindäki adamlar var, şiraly var, beýleki var. Bular bilen birazjyk bularam Aýmurat bilen tanışdylar. Onuň ýemde bir Aşyrataýew diýip bardy ýanky minister. Ay garaz ministerlerle bir topar bilýärdiler da şerano Aýmuratyň söýüde geçýärdi. Oň bilen tanışýardylar, neme diýdiler. Ýöne biz öz günümizden gelip men o zatlara goşulamak. Garaz şu inni muňa bahane gözleýärler. Ondan öňräkde ýanky şu zonanyň içine aýly diýibem ýanky Oliver Hayankadan 8 martdan bir ýigit bardy, onu ýanky öldürdiler türmede. Onam şol Aýmuratdan gördüler-de şondan iş goýdylar, aýkysiwa malawa näme diýip ýanky. Garaz onuň şol Aýmuraty inni iki goşun kellesi bir gadyny gaýnamaz diýilen mesele döretdi. Bir harammaşy ýurdun eýeligine diňe özü boljak, türmen näme bolsa şo bolsun, türmäni döwmäň orna geçdi. Türmen döwmäň orna geçdi de şeýtirip Aýmuratdan dinmek üçin şoň esasynda da ýanky ilki bilen Sovet şu Türkmenistanyny SSR döwrüne ilki atylanlar şol Aýmurat bilen Garahan boldy. Dogry bir tarapdan ol hökümetiň içinde onun düzgünmemi sen maşyny ogurlaýarlar, ýazady ogurlaýarlar, birat nemeler, onuň amon erkek dogonlary var, bir rep Murat diýdi, Gökke diýdi, Beýleki diýdi. Bir gapdandan ýende bir hitrokman oglanlar ýende onuň bir oňa bagly bolup barýarda. Bu zatlaram düzgün bolmagy däl, döwletiň içinde ol bir tarapdan ne dogry, oň bilen oňuşuwan bolmak. Ol dogry. Ýöne Aýmurat atylanna ol 1951-nji ýylyň 11-nji noýabryna dogan. Ol menden aýbyr 6-7 ay kiçi.
bir sanaştık olin menden 6-7 ay kişi. Ondan yana vor demek bularda o Türkmenli atava vor varmay. Türkmenli halkın önüne çıkıp batırlık görkedi bilen adama serdar değil ya. Doğru mu? Yani onun yana varın şoňalak bir Sovet Soýuz döwrüne geldi. Indi näme üçin şu war diýlenme şu näme üçin şoňa war diýdiler? Ya da şo war diýip şoňa täş daklanna, korona daklanna näme üçin dakly diýilen gurum bar. Sovet Soýuz bir wagt eksperiment etdi. Bütün Sovet Soýuzyň zonanyň içinde şol ýanky ayal ýerine ulanylýan şol ýankolary bir kiçeldilji bir ýanky ay pituh, grebin, ay ýende şoňalak, apuşyn hep şeýtirip, indi zorlanan erkek kişiler zonanyň içinde tualet ýygnap, olar gün geçibi bilen aktar şu gyradan ýörep, ýani olar bilen salamlaşmagam bolanak, ýa ýende şoňalak düzgündü barda. Bütün Sovet Soýuzyň şu çerçewdäki eger men ýalňyşmam mümkin şol Vasmyorka mı kadýanna, şol Vasmyorka ýygnadylar bulary. Ay şo taýda diýeli где-то bir çen bilen 1600 adam bolýan bolsa, şoň ay bir 600-700 adamsy şoň şol her neme Sovet Soýuzyň her şäherine, her respublikasyndan niýde şoňlara türmelerde bir şoňlara zorluk görenleri şolar getirdiler-de Vasmyorkany şol suçy zona etjek boldular. Onu nähil etdiler? Şeýle oň içinde diňe ýöne gorkup ýören gaty daýaw adamlaryň bar içinde ol bir kartda utulup ýa ýende bir zatda bir nemese ol zorluk görmehede bar şol öz-özüni goýýardy onuň gönü şota garema giýýän diýip kartda utulup giýýänem bar. Şotada jaba diýip bir daýaw bir piyada vardı. Men eşitçime göre. Men mümkün ýalňyşýan, ýöne men eşitçim şol. Ondan şular inni aňyrdan etap bilen gelýär da ýöne şu mujikler ýöne bir basylan ýanky jenaýetden soň baslanlar. Bular getirýärler bolin, bular barýarlarda ýanky bir gujoklar, şol gujoklaşyp salamlaşdy, uje şol bollugy. Uje şolary geçmeli. Şolaň baragyny geçämeli. Oňdaşyndanam ýende öýlerim ýanky eýlerek beýlerek göwnüne yaran adamyny getirip zorluga medýadylar. Nä şo döwürde Aýmradam o wagt eýam özüni tanadan ýigit, batyr ýigit, gaýdusyz ýigit, ýeközi bar bir kamera girip şu yarım saatdan çykmasam massamy alyp çykyň diýip 5-6 adamyň içine girip bilen diýip eşitdim men. Garaz şo taýda şol Aýmrad şo taýnyň oglanlaryny ýygnýarda bular bilen pıçaklaşýarlar, wurşýarlar, ganyna pıçak bolýar şo taýda. Vasmyorkada. Ullo kan şo taýda wurş bolýar, iki tarap, bir tarapdan şol ýanky nemedilen namasyna degrenler, bir tarapdan ham ýanky şol indi ýöne täze basylan ýa bir şu arassa mujik hökmüne gelip berenler. Şeýtirip onuň şo taýdan bir topar adam ölýär, bular akediýärler, hertini zona onuň ýanky taşlaşdyrýarlar. Şoň bilen hem şol suçy zona wana şo mujiklaň zonasy bolupmy. Şoň esasynda Aýmrada şo korona berilen diýişdim. Men eşitişim. Indi men ýankyny aýdaýyn muny şol ene 16-njy iýulda 92-nji ýylda atyrly Aýmrad. Onuň bu zonalary döwürdiler, gorkudylar, garadyny şoňalakda düzgün üýtgedi. Ondan soň ýene de atyly ugrady. Onuň 190 näçe 400'e garad Türkmenistan atylýan adamlaryň sany boýunça öz milletiniň sanyna görä dünýede ikinji ýere çykýar. Hytaýdan soň biziň eşitme. Ondan şoň esasynda da onuň Boris Şykmuradov gidip şo taýda bir daşary ýurtda
gol çekya moratoriya gol çekya Türkmenistan atu yatırya deyip. Yöne men balniçkada bolamda şotady her zonadan bolan adamlar boldy maňa aýtdylar geldi diýdi. Moratoriy çykan soňam 2 aýlap diýdi. Şu odal gol çekilen bolsa şolaryň hemmen atdylar. Ýoksam şolar begenişip şol ýanky bir-birini gujaklap şol ýanky atu berilenler şolar bir aýratyn ýerde saklanýarda. Şolar begenen adamlar soň ýende akydip atdylar şolary. Şol moratoriy bolan soňam ýende 2 aýlap atu şo kime gol çekilen bolsa şolary atdylar. Bir-birden şolar atdylar. Indi berde gapma garşylykly mesele bir tarapdan dogry aýmyrat şol ýanky türmeleň hemmen düzgünlüğü hakyndy bir bilen öz arasyny düzgün barda türmeň düzgünü diňe bir egni pagonly adamlar bilen çözmek gaty kyn. İsleseň islemeseň otaýdan dogumly ýigitler çykýar. Gerek bolsa damaryny kesýär, gerek bolsa bokurdony kesýär, gerek bolsa içegesini silkýär. Şoňalak ýigitken her ýerden çykýar. Ene şol ýanky diňe aýly däle bir nemeden ol dananatadan Murad Bandit diýlenem öldürilýär. Şoňa da şol ýanky şol çenden çykypdyr. O demedipdir diýip şoňalak şol tawşyk berilip şol ölen. Indi garaz Aýmyrat iň soňky günleri şol deli 16-njy ýuly atylan molta şoňa şol aýaly bilen şol birinji aýaly gelipdir. O şol birinji aýaly gelenne sorapdyr men soň eşitdim ýanky dogan oglany men bilen oturdy aňarda ýanky kakasy bir eje saýry. Rep diýip bir var, ol başga ol biraz, başga zonaň adam säler. O da şol Nur Türmeniň ogly bolýan, ol başga. Onuň şol gurunbertde şol dedi gelli aýaly Aýmyrat atarlar mı kaseni diýip ýanky. Gorkýanmy diýip soratdyr. Ay ýok gorkymaz diýipdir. Atasam ýoklay diýipdir. Ýöne şol atyljak güni muny Aýmyraty çykarypdyrlar. Bir ýörsaňyz swidaniýa näme sen swidaniýa çagyrýarlar näme diýerler diýip ene oglanyň gurrun berşi. Anam marakenne sebäbi o wagt Sowet Soýuzy ýöne ol bir wagt bol öldürilen adamyň suud etmän ýöne atmak diýilen zat ol bir näme saganak da bir kada kanuna saganak. Onuň ýöne şo taýda inni 16-njy ýulda şonu ýör seni şol çağalan bilen görüşmäge swidaniýa diýip çağırly. Erkek bolsaňyzdan ay ýigitler diýip aýdypdyr şol. Näme beýtirip bulaşdyryp ýörsiňiz diýip. Onuň ýanyna aklara maraba gıýkylyk edip onuň ýanky bir Karahanam garaz näme diýipdir oýny şol elinden tutup ýören diýip şo bile edip şo taýda şol iki atılıptırmy ya görködilen 10 çoğunu bilemek ýöne şol iki adamyny görkötdiler. Ne şondan başlandy. Aýmyrat diýilen 92-nji ýylyň 16-njy iýulyna atyldy. Şondanam ýanky şol atuwlar başlandy. Inne Aýmyrat hem aty hem item gowara. Bir gün iturşturup durs bolun bir awtobusla Aýmyrat şu egerde ahlaman kinoň gören bolsa kaptan awtobus bardyr. Şu awtobusda Aýmyratam seredip otyr. Ondan ýanky çağırdı meni. Geldi diýdi bir haýdy uýuşul diýdi. Atkuş mu töhmet mi? Atkuş ategil çyganyň etdi töhmedem taňry bolýan etdi. Eger diýdim atkuş taýar bolsa onu diýdim ýanky atkuş. Ýöne diýdim eger taýar bolmasa onu töhmet diýdim. Aýmyratam näme agzy haparak göni ategil çygan enen
İtin seyizmediydi o yanka. O da it pastayanı seyizsiydi. Onun şotayda doğrusuna insan basırlı akkuş. Katerbet nimetli şunu namız etti. Ol oğlunu, ol öz halkın bana bir nehilen olsa medeniyette iti olsun, atı olsun. Köp adam mümkün halamaz yönü ata babasına iyilina bir 100 yıl bir bunu seyretse şol iki hayvan olmasa durmuşum yoktur. Onun mersi bulun milletin köpüsü yönü gurluysa gurlav atıyorlar. At ettiysen. O siz haramdan beydip yönünü seyretme. Onu bahane etme. Şu yöne şol olan şotayda katervet boldu. Onun Volodya Sirjikov deyip şol psikolojisinden gel Kavkaz etti bilen. Şoňa ha işletdi sen gallydy, bir hepde sen diýdi balny işiniň belekini men nemedeň, täden goýberin diýse, yo men neme çakal şu deň edip aýyrdyk, nämetlik diýip şeýtirip gitdi şol. Şol namys etdi. Onuň ýöne iturstromda da yankı biri men gaptalymdan gyrdy. Gel adam dinleme özüň çöz diýip. Menime ursam şol aýmrat men adam dinlemerin idim. Men hiç sana adam dinleyenlerden, men özüm çözeyenliydim. Ne bolon zat şol. Inni bir ay üniversite 2010-njy ýylyň 30-njy ýanwaryna menem tutdular abular. Menem tutdular bolin Yankı Nazarov bilen Hayit Kakayev, onun Allah Kuliyev diýip yankı var, onu bir marly şol ýörüýte bölümüň başlygy. İlki bilen şol yankı Şeyh Muradov bilen nämäni gurlaşdyň. Ay Şeyh Muradov sen bilen jaňlaşdymy diýip başladylar. İdiýandan sorýan zatlar. Ay sen ay Muradov tanýanmy näme diýem? O tanýas näme ol gaýran oglun nä tanap tanaman näme men o zatlary goşulýan adam. Men hakykatdan hem goşulamak. Men özüme jogap beren adam, men o ömrümi şoňa siňdiren. Owa. Yani men onu yamanlamarnam. Onun mertligine maýdaryn garazna şoň azat men bilenem boldy. O tanýan men aýmrat tanýan idim. Tanýan ýa onu diýdim Hitrovkadan şu wat hol bir gaýşyklary sorasaňam. Näme ondan mert edip ýörsiňiz bu gurrumy? Aýmrat beýleki. Ne şoňalak bolan zatlar şolaň hemmeti. Bu zatlaryň hemmeti durmuş da ýöne ştaýda iki mesele çözüldi. Birinçiden türmelere girayin salny. Girayinam ýykdy türkmeni, esasam ýykany maşgala institutyny ýykdy. Esasy wurgusy. Bu näme triga ýanky gymmat etdiler. Aýmrat atlandyň triga gymmat gyt boldy. Girayina muğdo yakın ettiler. Hemmesem girayina geçtiler. Ena haram maşineden oyni. Girayinin eyeti kim? Haram maşı. Gelen yerini yer hana oğan. Jadanın fadvalına dol. Girayin. Şol näme tutulyan, konfiskasiya edilen girayin çotak düşýärdi. Soňunyň ýeňinde täzeden satylýarmy, edilýärmi men onjodun bilemek. Ýöne girayinin şol hemme Türkmenistana aýlanmagyna düp sebäpkär haram başydyr. Onuň iň bir geçibilmedik meselesi özü ogur halyna sebäbi wor zakony bilen ogurlar olar şu siýasylaryň garşysyna döredilen Ors padşa döwrüne. Olar şu politikiskleri kısmak üçin dören. Dünýä üýtgedi. Bulan maşgalasy bar, bulan çağazy bar. Başga adamlar bolýar ýöne howa dogry şuňaly dogumly neme oglanlar türmäde edýärler. Howa kömek edýärler. Ene şoň bilen hem ýanky haram maşy aýmrady atdy ýende ýediýändan hem 3-4 sany oğlan ýende bir sanyk inisine atdy öýdýän. Ýöne deregine şol girayini goýberip iň uly eden urgusy maşgala institutyny döwdi. Sereden näçe aýal maşgala köçede galdy. On ärine aýal gerekkäde.
türmede, şu iňide otyrlar olar. Olar bizar olardan. Öýün zatýarlar, maly zatýarlar. Ine edilen iş şol giraýyn onu aýmyrat ettirmedi. Ine pikir ediň da ine iksanak bir şahsiýet şular. İkisinem ýanky biri gowy biri elbetde ýere alatdy ele. Sebäbi aýmyrat hakyky bor. Ol cinayet işlerin içine gelip gören adama. Hemen üstünden seyredip gören adam. Yani şol maşgala institutunu yıktırmadı. Bu olsa yine siyasi lider, Kompartiyadan gelen Cem Partiyani yolu salan adam, hakikatte näme etdi? Yıktı, yumurdu. Şu vatka haramdağım, şoň izini yöredip gelýär, yok diýen mala beýleki de yalan söýdüler. Ýöne öýler edýärler. Ine eýet şol. Şoň üçin şu vatna bir toporna biziň çağalamyz, gelinlerimiz, gyýzlarymyz aňyrda ýurdun daşyny gezip ýörnä bir topar olanlar ağzynda doldurup gürlýärler. Ay biziň aýalamyz, gyýzlarymyz ine eýle beýle şeýleme, ama namas edýän bolsaň öýlen onu. Ekle, öýlen. Düşünükmi? Ayal maşgala diýilen hemişe, oğlum Türkmenine gurulmara, deşik daş ýerde ýatmaz. Oğlun tapar çöp ötürür. Onun için mara on ayal maşgalada hiç ilgüne yok. Egerde şu taýda şu ayal maşgala şu nalaç ýagdaýa barmaly bolýan bolsa, ona hiç sen ayal maşgalaň öz günäkär dälir. Erkekdedir günä. Egerde erkek bolýan bolsa, ayal maşgala öz öýü bilen, öz çağasy bilen, öz maşgalasy bilen olmuşýar. Ayal maşgala at takmak hem ayıp hem bir gelişiksiz ýagdaý. Ine ýöne şoň aňyrsyna siýasy mesele dur, şoň siýasy meselede bir iki tarapda da şolar. İkisem şolong ine bula erwet bu da gowy diýerler. Aýmrada resmi wor zakon. Bu bolsa resmi prezident, bulan ikisem resmi hökümede ine biz bar aladam öz milletim bolar diýdiler. Görýäňizmi aladany? Ýurdun deň ýardy daşynda. Aýallar nämişler, erkekler nämişler, bilimli, sowatly oglanlar, gyýzlar nirde nämişler ýörler. Şoň aňyrsyna, şu meselelerin aňyrsyna gaty wajip mesele var. Maşgala institutu. Maşgala institutu yıkılmadık bolsa, bulatlan bolma hakkı yok. Her kim oğluna gyýyna terbiye verer, o kadar şu haram maşy bilen haramda düzüglü bolanny hiç saçan Türkmen muňala gün görmeliler. Türkmeni şu bedbagçylykly güne erten wor del, näçe woram bolýan bolsa aýmyrat. Şoňa erten resmi saýlawy geçdik diýip özüne prezident diýip beren adamlar haram maşy bilen haramda. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava.